2020-nji ýylda 4 ýyl möhlet bilen azatdykdan mahrum edilen Türkmenistanly raýat jurnalisti Nurgeldi Halikow 8-nji ýylyna türme möhletini tamamlap azatlyga çykdy. Bu barada garaşly Türkmen Okot News neşri habar berýär. Halikow koronavirus pandemiýasy bilen bagly ýagdaýlary öwrenmek üçin 2020-nji ýylyň iýulyna Türkmenistana sapar eden Bütün Dünýä Saglyk Goraýyş Guramasynyň ýörüýte missiýasynyň agzalarynyň Aşgabatyň ýyldyz mihmanhanasyna düşürilen suratyny Türkmen Okot News neşrine ýetirenden soňra häkimetler tarapyndan tutsuk edildi. Aşgabatyň bagtyarlyk etrap kaziýet şol ýylyň sentýabryna kezaplykda günä bildirilen Halikowy 4 ýyl möhlet bilen azatdykdan mahrum etmek barada höküm çykardy. Türkmen Okot News neşri raýat jurnalistiniň toslama aýplamalar bilen türme tutsaklygyna höküm edilendigini aýtdy. Neşre görä Halikow ceza möhletini Lewan pulatynyň umumy düzgünlüği LBE-12 türmesine ýerine ýetirdi. Häzirki wagtda Murat Durşemow, Allamrat Körhanow we Murat Uwezow ýaly aktivistler şol sany 2023-nji ýylyň dekabryna Russiýada ýitirim bolan mälik berdi. Allamrat hem bu türmede saklanýan ekeni. Soňky 4 ýylyň dowamyna adam hukuklaryny goraýjy guramalar we aktivistler Nurgeldi Halikowyň azatlyga goýberilmegine ýygyderli çagyryş etdiler. Raýat jurnalist 2017-2020-nji ýyllar aralygyna Türkmen Okot News neşri bilen hyzmatdaşlyk edipdir. Garaşly neşri onuň jurnalistiki işiniň aralyş matlaply toslanyp tapylan aýplamalar esasyna tutsaklygy höküm edilendigini aýtdy. Düýbi New Yorkda ýerleşen jurnalistleri goramak baradaky komitet, düýbi Parijde ýerleşen Serhetsli reportýerler guramasy ýyly Türkmenistana jurnalistlaryň öz işlerini erkin ýerine ýetirmeklerine ruhsat berilmegine we raýat jurnalistiniň tutsaklykdan boşadylmagyna birnäçe gedek çagyryş etdiler. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň media azatlygy boýunça wekili Teresa Ribeiro 2021-nji ýylyň 11-nji fevralyna Awstriýanyň Wien şäherine türkmen diplomatlar bilen geçiren duşugyny Halikowyň akbaly bilen gyzyklandy. Ribeiro 2023-nji ýylyň tomtuny Aşgabada malaşyran saparynyň dowamyna hem Türkmenistanyň hökümetini media azatlygy babatyna üstün alan halkary borçnamalaryny berjaý etmäge çagyrdy. Türkmen hökümeti ýurtda söz we medpugat azatlygyny berk çäklendirmekde ýygyderli tanqid edilýär. Ýurdun media kanunçylygy senzurany gadagyn edýär. Ýöne muňa garamazdan iş ýüzünde senzura öz güýjünde galýar. Şeýle-de media serişdeleri ýurdun ajaýyp keşbini şöhrelendirmek bilen borçlandyrylýar. Medpugat azatlygy boýunça halkary hasabatlarda Türkmenistan pes görkezjileri münasip bolýar. Serhetsli reportýerler guramasynyň 3-nji maý Bütün Dünýä Medpugat azatlygy gününe çap eden iň soňky hasabatyna Türkmenistan 180 ýurdun arasyna 175-nji oruna ýerleşdirildi. Soňky ýyllarda dünýäniň köp sany beýleki ýurtlaryna hem medpugat azatlygynyň ýagdaýynyň yaramazlaşýan döwrüne Türkmenistan öňki ýyllar bilen deňeşdirilenine bu ugurda iňizda korunlardan arana açmaga çalışýar. Türkmenistan bu hasabat 2023-nji ýylda 176-njy, 2022-nji ýylda 177-nji, 2021-nji ýylda 178-nji we 2020-nji ýylda bolsa ýyzdan 2-nji oruna 179-njy oruna ýerleşdirilipdi. Şeýlelikde Türkmenistan media azatlygy boýunça halkara hasabatda soňky 4 ýylda 4 derece ýokary galdy. Ýöne bu döwürde dünýäniň ençeme ýurduna medpugat azatlygynyň ýagdaýy yaramazlaşdy. Bu aralykda raýat jurnalisti soňky 4 ýylyny türmede geçirdi. Jurnalistler goramak barada komitet 2021-nji ýylda Nurgeldi Halikow tutdagdaky jurnalistler sanyny goşdy. Komitet soňky sapar 2023-nji ýylyň dekabryna bu iş boýunça Türkmenistanyň içeri işler ministrliginden hem de Aşgabat şäheriniň bagtyarlyk etrap kaziýetinden tesbir alyp bilmendir. Azatlyk radio hem Nurgeldi Halikowyň ýagdaýy boýunça türkmen resmiýetlerinden tesbir alyp bilmeýär.